Bismillahirrahmanirrahim. Iblis aleýhillananyň kabinasy bardyr doganlarym. We onuň kabinasynda on-ýigrim däne wezir bardyr. Hakykat gürrüň. Biz ýöne gözümiz bilen göremzok. Bu wezirler iblise işlerinde kömek edýärler. Elbetde kabinasynyň agzalary öz oglanlary, çon reis öz oglanlaryny goýýar. Ozam ola özleri şägirt tutýar. We şu sada Mujahid rahmetullahi aleýh şoň bäşisini aýdypdyr oglanlarynyň, ýogsa oglanlarynyň bäşden sany kän. Mujahid rahmetullahi aleýhiň aýdan bäş öwladynyň äwwelkisi Sibir diýdik. Munuň wezipesi ynsanyňa bir musybat ýetişende, ýüz-gözüne penjeresini urdurýar we ýaralatýar, ýüzüne şapbyk urdurýar, ýakasyny we labasyny ýyrtdyrýar, şular ýaly bisabrylygyň nyşanasy bilen Ol ynsana geljek sogabyny sogapdan mährum etýär. Ýa ýalandan sakgal goýdurýar. Ozal sakgal goýmadyk adama dädesiniň gyrky geçýänçä, dädesiniň ýüzüne geçýänçä sakgal goýdurýar-da yzyndan sakgal syýdyrýar. Şeýtanyň etýän işi, tebriň etýän işi. Ýa bolmasa gara egin-baş geýdirýär, ýa bolmasa çadyryň malyna, diwaryň malyna gara parça urdurýar. Şolaryň hemmesi sibir etdirýär. Hatda Resul Gerami sallallahu aleýhi we sellem näme diýýär musulman doganlarym? Bir adam musybat ýetişende çadyryň gapysyna ýa diwara ýa öz egin-başyny gara edasa Allahu tebarek we taala näme diýdigi bolýar amelen kowlan bolmasa-da agzy bilen bolmasa-da Päke Perwerdigara sen meniň äzaýy hanabadamdan birini öldürip meň günümi nurany günümi aýryp tebahiýe çekdiň Dym gara etdiň diýdigi bolýar diýýär. Allahu tebarek we teala şu adama gazap eder diýýär. Musulman doganlar, hewre habardar bolaýlyň. Bu bir kanundyr. Kanuny küllidir. Bir adam dünýä geldi, öljek gününi sanabermeli. Pes hiç muga bir adam ölen melek onuň günü gara bolýan nädir? Allah tebarek we teala onuň gününi gara etýän nädir? Mahsusan jewan doganlarym, musulman doganlarym, ýalandan sakgal goýmaň. Men goýmaýanlary länet etdigimde, nefrin etdigimde, oň bilen işim ýok. Ýöne ýalandan aýat bolanlygy derekli goýup-da gyrkynda ýa aýynda ýüzünden soňra tirjek bolsaňyz goýmaň şo sakgaly. Sebäbi näme? Sibir diýen şeýtan etdirýär şony. Biziň doganlaryň, türkmen doganlaryň arasynda haýsy fyrkadan neşet alýar bilemok, şol täze tapylýar köpelip dur. Hiç ony etmäň. Şeýtanyň bu weziri her haçan bir adamyň başyna bir musybet gelasa, maly heläk bolasa, ýa oglanlaryna we ähli hanabadasyna bir zat bolasa ýa ölüm başlaryna düşase, fewri şol Sebr atly şeýtan elini çermeýär-de, newçelerini alýar-da, her forum äksil emelleri bilen gelýär ýaňky ýanyna musybatyň mugabylynda şoňa bir äksil emeli Halap şerigat görkezýär. Bisabyr adamlar, hususan zenalar şeýtanyň bu ýoluna düşünmäni, onuň sazyna görä oýnamana durýarlar, estagfurullah, bir entek zat derekli zat bilmän kyýamatda şo bilen turmaly. Sibriň etýän işi şol. Şo derekli wakan bijamyşdyk Resul Gerami sallallahu aleýhi we sellem Reja'na minel jihadil asgar ilel jihadil ekber diýýär. Şon sen bu dünýede kafirler bilen urşaňda öldürseň gazy bolýaň. Ölseň şehit bolýaň. Emma kibir bilen gurşakan ölasaň näme bolýaň musulman doganlar? Ýa nebsiň ölasa şu halatda zada kyýamatda jaýyň dowzah bolýar. Wagan Resulullah jihady ekber diýip çyndan hak nusga aýdyp eken doganlar. Hewra habardar bolaýlyň. Saçlaryny ütmek, saçy çaşyrmak, ýegra tolanmak, her forum goşgulary aýdyp aglamak Allahu tebarek we taalaň söýýän zady däldir. Ýani Allaň söýýän zady däldir. Waý bahaly bir işi ki ony Allah söýmeýän bolsa. Belki ol şeýtanyň islegidir. Şeýtanyň etdirýän zatdyr. Her bir gowlugyň musulman doganlarym, her bir gowlugyň gözelligi bardyr. Ýagny maýasy bardyr. Sabryň, musybatyň gözelligi sabyrdyr. Her bir adam sabryny etse ol adam şikesli ruhy gelmer. Bi istilah hotbahtigi ol adamda tapylmar hiç nowa. Sabyr adamynyň eradasynyň gawylygynyň nyşanydyr. Musulman doganlar sabyr öwrenjek bolsak Allahu Züljelalen öwreneli. Äwwel biziň öwrenmeli zadymyz. Hudaý Tebarek we Teala öz bendelerine enwagy aksam nygmatlar beripdir. Emni emniýet beripdir, jan saglyk beripdir, öý beripdir, wesile beripdir, hemme zat beripdir musulman doganlar. Onda biz gelýäs Allahu Tebarek we Teala nafermany etýäs. Eger Hudaý Tebarek we Tealanyň sabry bolmasa, Biz Onuň nygmatynyň mukabylynda kök eden ähli emellerimizi bilen ýer düňderämeli Allahu tebarek we taala. Meselem biz birçe haýyr etýäs bir adama. Birçe haýyr etýäs bir adama. Şol adam birçe ýyllap biziň diýenimizi etmese, indiki sap beremzok şu etýän haýrymyzy şoňa edemzok. Gör Allahu tebarek we taalany musulman doganlarym. Haýsy bir nygmaty bize bermändir? Haýsy bir beladan bizi saklamandyr? Emma Hudaýyň birabarynda wagan öz kalbyňyzy özüňiz gazy ediň. Hudaýyň beren nygmatynyň birabarynda biz şükürgüzar bolup bilýärismi, musulman doganlar? Biz Hudaýdan sabyr edinmeli. Hemme zada kadyr bolup durup, näme edenini etýär, Hudaý tebarek we taala ýene sabyr etýär, Elhamdülillah wel minne biziň hemmämiz beladan saklapdyr. Sabry musulman doganlar, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemni öwreneliň. Ilki biz dädemiz ölende naşekibaýy etýär, bisabry etýär. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dädesi Resulullah dünýä gelmekle öldi. Resulullah'ın dädesi Resulullah dünýä gelmekle öldi. Bir däne Resulullah'dan şikayet eşidilmedi dädesiniň mukabylynda. Men dädem ölüpdir, meni içime goýupdyr diýilmedi. Ejemiz ölene narahat bolýas, eý musulman doganlar! Hezreti Resuly Gerami heniz täze ýöreýänini aýak bekländen soňra, ejesi bir däne gyrnaklary bile üçüsi Medinä garşy ugraýarlar. Medineden yzyna öwrülip gelýärkä Ebwa diýen ýere gelende, ejesine gaty gyzdyrma gelakany Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem täze ýüzüp beren oglançyka Resulullanyň öz gujagynda ejesiniň jany çykýar. Resulullanyň murwaryt ýanak bolup duran ýaşlar ejesiniň ýüzüni suw bilen ýuwan ýaly edip aglap oturýar başynda. Sabry Resulullahdan öwreneliň. Resuly Gerami sallallahu aleyhi ve sellem musulman doganlar biz gyzymyz ölende bisabry etýäsmi? Oglumyz ölende bisabry etýäsmi? Resulullanyň hemme oglanjyklary gözüniň ýagyny alyndy öldi. Fat Ybraýymjan bilen Fatymajan galdy. Kasym öldi, Zeýnep öldi, Rugaýýa öldi, Abdullah öldi, hemmesi öldi. Bir-iki däne oglanjyk galdy, bir gyz, bir erkek galdy. Eý, öwlatlaryny elden beren adamlar! Habardar bolaýlyň! Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem elbet ýüregi dag-dide bolanlygy derekli, Ybraýym janyň elinden aýlap, hemme sahabalaryna kökezýär, şu Ybraýym jandyr, men şuny gowurýandyryn diýip. El-Gaza! Ölümiň hedefi, ölümiň tiri ondan-da hata gitmedi. Resulullahyň oglundan-da gyzdyrma geldi. Şeýle hem maňa Resulullah suw guýdy ýa başga bir sowutýan dermanlar guýdy. Bolmady takdyr ylahy şeýlemişdik. Ybraýym jan Resulullahyň öz gujagynda titräp-titräp jan berdi. Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem Gül ýanjak bolup duran, göwher ýanak bolup duran ýaşlary Ybraýym janyň synasyna damdy näçe ýollap. Şonda-da Hudaýdan gorkup, Päkä Perwerdigara, Seň eden zadyňa men naşükri edip aglamok, ýa Reb, ýöne oglumyň judaýysyna aglaýan ýüregim ýanyp barýar diýip Resulullah şu sada aglady. Eý musulman doganlar, musybata sabyr etmäni Resulullahdan öwreneýliň. Heleý elmeden gürrüň berjekmi, heleý elmek bir musybetmi? Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem Hezreti Hadijany äwwelki heleý özüne jübütläp aldy. Resulullanyň hamysy hem bu dünýede Resulullanyň hamysy maly tarapdan kyýamatda kän Resulullaha ybadatyny zatyny kömek bererdi. El-gaza, ajal mergi Hezreti Hadija ýetişdi. Hatda ki Resulullah bir gyn degdi şol ýyl, şo ýyla Amul Huzn diýip at dakdylar, ýagny narahaty ýyl diýdigi. Hezreti Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellem bir däne Hudaý tebarek we taala ýanynda naşükürlik etmedi. Musulman doganlar, sabry öwrenjek bolsak, Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellemden öwreneliň. Sabyr etdi Resulullah, iňki ahyrda Resulullah ýüzak boldy. Hemme ýeri feth edip, hatda öz obasy kowlup çykarylan obasyny öwrülip ýamaşakdan hemmesini musulman etdi. Bes musulman doganlar, habardar bolaýlyň, Sibir diýen, iblisiň Sibir diýen oglanynyň diýenini edakany, Resuly Gerami sallallahu aleýhi we sellemiň sabyr eden, edip-de alan sogaplaryndan bizde boş galamaýlyň. Hatda Mewlewi rahmetullahi aleýhi näme diýýär? Sabr talh amet weleýken agybet, Sabr talh amet weleýken agybet, miwe şirin dehet por menfeet, Gandumi ra zir hak endahtend, Gandumi ra zir hak endahtend, pes siga keş huşa sahtend diýýär. Resul Gerami sallallahu aleýhi we sellem wagan äwwel obasyndan kowlup çykaryldy. Näçe-ha musybatlar bilen gitdi, sabyr etdi, iňkaharda gelakany Mekgede ýene ýaşakdan piruz boldy. Musulman doganlar, hanabadamyza töhmet urýarlarmy? Ezýet berilýärmi? Sabyr etmejek bolýasmy? Sabyr Resulullahdan öwreneliň. Bileje ýatýan, ýassykdaş bolup duran. Muberra bolup duran, Kuranyň päkligine şaýat bolup duran heline Hezreti Aýşe razyýallahu taala anhäge tohmeti zyna urdular özüňiz kän bitmekçiler herede eşidýäňiz. Pes musybata-da musulman dogry sabyr etmelidir. Pes biz sabyr etmesek onda kyýamatda sibir diýen şeýtan bilen bile galmalydyr. Sabyrly bolmak şikaýatga tahammuly etmeýän adamdyr. Sabyrly bolmak muşkilata tahammul edip-de şikaýat etmeýän adamdyr we Allah tebarek we taalaň kaza we kadaryna razy bolýan adamdyr. Bir adamy ki bisabry etse, emelen edam etdigi bolýar Hudaýa Perwerdigara, seň şu etýän işiňe men etirazym bar, men muňa razy däl diýdigim bolýar. Aýny şeý diýdigim bolýar. Çyn Hudaý şoňa razy bolmady. Nauzubillah. Şu emel gaty teleki emeldir. Oňa görä şeýtan şu emeliň üstünde mahsusan bir wezarethana teşkil beripdir we mahsus bir wezir goýupdyr tä bendelerini Allahu tebarek we taalanyň şo ýoluň üsti bilen azdyrjak bolýar. Bir wezarethana ulakan teşkil beripdir. Musulman doganlar hebere habardar bolylyň. Şy muşkilata sabyr etmeklik Allahu tebarek we taalanyň ulakan bir padaş berjek adamsydyr. Bagban, Bagban ger penç ruzi sohbete gol baýedeş. Gowja gulak asyň doganlarym, tefsire ehtiýaj ýok, hemmäňiz elhamdülillah sowatly. Bagban ger penç ruzi sohbete gol baýedeş, ber jefaýe hary hejran sebre bulbul baýedeş. Çy ajap şahyr ajap aýtýar. Eý del, ender bend zulfeş ez perişan menal. Eý del, ender bend zulfeş ez perişan menal, murgy zirek, Çon bidam uftet tahammul baýedeş. Gördüňmi musulman doganlar, gaýrat edeliň, biziň hemmämiz inşallahu tebarek we teala murgy zirek bolaýlyň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.